Halkara Türkmen Alava İtler Assosiasiýasynyň Liverpool aýt merkezinde de halkyň milli buýsonjy edermen hem gaýdusy Türkmen Alava aýt ady bilen bayramçylyk şähereti geçirildi. Bu ýerde ýanglanan şirin owazly aýdymlarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaly Gahrman terdarymyzyň tagallalarynyň netijesinde milli buýsonjymyz bolan Alava aýtlarynyň şöhratyny dünýä ýaýmakda. Arasagaly türkmen Alava aýtlarynyň tohumly köpertmekde we geljekki nesillerimize ýetirmekde alınıp barlaýan işler, berkirar watanymyz, türkmen dünýäsi, türkmen Alava aýtlary belen teňde wasp edildi. Alava aýtlary ilkinji nowatda eýetine wepadarlygy, mert hem gaýdusuzlygy, düşbüligi bilen tapawutlanýar. Qadimiýetden bäri ümmülmel garagum säkratynda, dagdyr düzlerde malarçylyk bilen giňden meşgullanan halkymyz üçin Alava aýtlary sürüýini goramakda ygtybarly kömekçi hökmünde hyzmat edipdir. Alava aýtlary özleriniň mertligi we wepalylygy bilen insanyň ynamdar dosty hökmünde tanalýar. Türkmenawa şäheri häkimine guralan aýdym sanly davara da türkmen alawaýynyň bayramyna bagşlandy. Zehimli aýdymçylaryň, ustad bagşlaryň ýerine ýetiren aýdymlarynda berkirar watanymyz, milli gymmatlyklarymyz, ýurdumyzyň sanly ösüşleri, hormatly prezidentimiziň rowaj işleri belen teňlerde beýany tapdy. Şeýle-de bayramçylyk münasibetli guralan maslahatlarda çykyş edilenler arkadaly Gahrman terdarymyzyň parasatly başçylygyna berkirar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe türkmen alawaýlaryna berilýän ülüň täze belentlikleri çykarylanyny, Alava aýtlaryny köpertmekde ýurdumyzda uly işleriň alınıp barylýanlygyny, bu wagtda Halkara Türkmen Alava aýtlar Assosiasiýasynyň welaýatlardaky merkezlerinde de giň mümkinçilikleriň döredilendigini belläp geçdiler. Şeýle-de guralan sergilerde milli gymmatlyklarymyzy beýan edýän dürdäne kitaplar, şolda Gahrman arkadagymyzyň Türkmen Alawaýy adly kitaby, şeýle-de welaýatyň suratkeşleriniň döredin azaýyp surat eserleri, Alava aýtlary barada gyzykly maglumatlar ýerleşdirilip, oňa gatnaşyjylar tarapyndan uly gyzyklanma bilen kabul edildi. Bayramçylyk dawralaryna gatnaşyjylar milli gymmatlyklarymyzy içgene öwrenmekde. Dünýä ýaýmakda döredilýän mümkinçilikler üçin Gahrman arkadagymyza, arkadaly Gahrman terdarymyza hoşallyk sözler aýdyldy.